Endi kızım onun turunda. Men bir kichkina bolganman endi. O vaqtda bir ko'p kishilarni shul yolg'on shog'lu bilan olib ketganlar. Endi bizning Kurshida bor, bir Shokirjon degan Oybek shor etib kelib o'tirgan. Onu tun urladılar, qo'ya ketganini de bilmediler. Şolay deb tun olib ketdiler endi. Yo'qqa chiqdi. Şolay deb bir ko'p kishi avuldan yo'qqa chiqdi endi. Sizning etiğinde şu vakitte bitin değil mi? 31 Sizin etiğinizde de şu vakitte 31 yılına olib ketganlar endi, 31 yılına. No, ana şol 1 yıldan soň men netken dokumentlari var, menga jiberdiler endi. Qozondan men jürüp netken edim. 1 yıldan soň gaýyby ýok dep azat etkenler etine. Ana şol ne? Azat etkenler soň ýolda gaýtkanda ölgen endi ol. Tomagyna çykyp şolay dep ýazyp jibergenler аны ýazyp. Sizlerge nerse aýta alasy bugün gençlerge faziyet? Häzirki turmuşynyň gadyryny bilsinler diýip eýdesem kile. İşten korkmasınlar diýip eýdesem kile. Soňsa emas. Üýlengenler tegizlik bile ýaşap, balalaryn bagyp, isen sag österip balalarynyň egilgilerini görsinler. Üýlenmegenler özlerine ipteş tapyp ýaşasynlar, üýlensinler, üýlenişsinler. Korkup ýürmesinler. 30'ga җitеп, bik köp günlerde şonday jigitler üýlenmegenler.